Paýtagtyň häkimetleri garaşsyzlyk we bitaraplyk köçeleriniň uğrundaky elitni jaýlaryň aşaky gatlarynda ýerleşen firmalary eýeleýän binalaryny boşaltmagy mejbur edýärler diýip Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy 25-nji maýda habar berdi. Radionuň 20-nji maýda habar berişi ýaly Aşgabatly telekeçiler 15-nji maýa geçilen giýje tenagçylar we telekeçiler bileligine çağıryldy we olary öz edara jaýlaryny şäheriň daşyndaky tenag zonasy diýilen ýere göçürmelikleri aýdyldy. Paýtagtyň häkimetleri mundan öň hem kiçi we orta telekeçileri şäheriň durly ýerlerinde, şol sanda ýarym ýerde minlerde ýerleşen edara jaýlaryny, dukanlaryny durly bahanalar bilen täzeden enjamlaşdyrmagy, ýapmagy mejbur edipdiler. Ýöne bu gezekki göç talaplary Türkmenistanyň prezidentiniň 23-nji maýda Aşgabat şäher häkimliginde geçiren göçme mejlisiniň öň hemde ýanyna gabat geldi. Bu mejlis Ak şäherim Aşgabat adly 18-nji köp uğurly halkary serginiň öň ýanynda geçirildi we prezident şäherde bir kanun gurulan binalardan käbir binalaryň gözüňde tutulan maksatlar üçin ulanylmazlygyndan nägileligini bildirdi. Emma käbir binalarň gözüňde tutulan maksatlar üçin ulanylmaýanyny ýüze çykaryldy. Ama taşın käbir azyk we hojalyk dukanlaryna niýetlerin 3-nji gatary hususy fitness klublary, durly gurnoklar ýa-da başga zatlar üçin berilipdir. Buň üçin bolsa ýürütip belenen yerler bar, şo yerler bolsa ene ulanman hem dogry. Emma prezident ýürüti bellenen yerler diýeninde nirany nazarda tutýandygyny aýdyňlaşdyrmady. Telekeçileriň käbiri bu talabyň döwlet teristesine gurulan ofis jaýlaryna müşteri tapyp bermek maksadyndan ugur alýandygyny öňe sürýär. Aşgabatda ýaşaýjylaryň tebii gaz geçirjilerinden ruhsatsy turbalar çekmegini we ulanmagyny gadagan edýän gadagannama atly resmi nama peýda boldy. Bu gadagannama Aşgabat Gaz Dolandyryş Edarasy tarapyndan çykarylyp, şuňlar bu edaranyň işgärleri öýme-öý aýlanýarlar we ýaşaýjylardan bu resmi nama gol goýmagy talap edýärler. Gadagannamada Aşgabat Gaz Dolandyryş Edarasynyň ruhsaty bolmadan buhary peçi, gazyň ýanýan ýerini ýagny garelkasyny şeýlede gaz suw gyzdyrjysyny we gaz ojagyny ulanmak gadagan edilýär. Şeýlede resmi namada şertleriň we howpsuzlyk düzgünleriniň bozulmagy ýatladylyp, tebii gazdan ruhsatsyz peýdalanylanda onuň netijeleri barada duýduruş berilýär. İçki gaz geçirjiler we enjamlar gullugy şu gaz enjamyny ulanmaklygy size gadagan edýär. Öz başlyk birikdirilen ýagdaýynda gaz ulanmakdan mahrum edilersiňiz diýilip gadagannamada aýdylýar. Mundan başga öýlere aýlanýan Aşgabat Gaz Dolandyryş Edarasynyň wekilleri ýaşaýjylara bu gadagançylyk bozulsa, onda olara ulu göwrümde pul jerimesiniň hem salynjakdygyny duýdurýarlar. Ýöne jerimäniň takyk möçberini aýdyňlaşdyrmaýarlar. 27-nji maýda bir nusgasy Azatlyk radiosyna gelip goşan bu resmi nama Türkmen häkimetleri tarapyndan gadagannama ady bilen çykarylan ilkinji resmi duýduruş ýaly bolup görünýär. Bu gadagannamanyň sebäpleri barada Aşgabat Gaz Dolandyryş Edarasynyň wekilleri tarapyndan ýaşaýjylara düşündürüş berilmeýär. Ýöne Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylarynyň we yerli ýaşaýjylarynyň ençemesi Türkmenistanda tebii gaz tölegli edilenden sonra Türkmen häkimetleriniň ilatyň gazy öz başlyk, ýagny gaz hasaplaýjylaryna birikdirmeden ulanmagyndan alada edýändigini aýdýar. Kwartiralarda tebii gazy öz başlyk ulanmak mümkin däl. Ýöne howly jaýlarda bu mümkin. Mundan öň haçanda gaz muht bolanda teplitsasy bolan hojalyklar goşmaça gaz çeken üçin töleg tölemeli. Häzir häkimetler adamlaryň köpüsiniň gazy bir kanun çekip ogurlamagyndan gorkýany çalym edýär diýip anonim şertde maglumat veren Aşgabatly habarçy 27-nji maýda gurrun berdi. Türkmen hökümeti 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap ondan ozal ilaty muht we ýeňillikli berilen gazy, togy, suw we beýlik hyzmatlary tölegli etdi. Aşgabatyň döwlet dukanlaryna şeker we tuwy her ele çäkli möçberde satylýar. Uzun nowbatlar dörýär. Paýtagyt Aşgabatyň merkezine ýerleşýän tekewalaryň döwleti değişli azy harit dukanlaryna şeker we tuwy döwlet tarapyndan kesgitlenen bahadan diňe çäkli möçberde satylýar. Olary satyn almak üçin yerli ýaşaýjylar ýer-ýerde nowbata durýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň Aşgabatly habarçysy 27-nji maýda habar berdi. Habarçynyň maglumatyna görä tuwy adam başyna 3 kilogramdan satylýar. Onuň 1 kilogramynyň döwlet tarapyndan kesgitlenen bahasy 8 manat. Şeker her adam başyna 1 kilogramdan satylýar. Onuň döwlet tarapyndan kesgitlenen bahasy 7 manat.
Azatlyk radiosynyň habarçysynyň teke wazardan ýetiren maglumatlaryna görä, bazarın hususy sewdany kodlaryna 1 kilogram tuğ 20 manatdan, şeker 12 manatdan satylýar. Habarçy teke wazarda ýerleşýän döwleti degişli azy harit dukanlaryna şeker we tuğ satyn almak üçin döreýän nowatlar barada maglumat berdi. Ol özüniň ýerden saat 7-de bazara baranyna bir döwlet dukanynyň öňünde agdalýan ýymy tönümleriniň nowatyna azynyň 50 töwerew ýaşaýjynyň garaşyp duranlygyny, saat 8-de goloýlanan nowata garaşýan adamlaryň sanynyň 100-e goloýlanlygyny habar berdi. Onun maglumatlaryna görä 27-nji maýda ýerden saat 9:30 töwereklerini satyjylar nowaty aşa köp adamyň ýygynyny aýdyp şeker we tuýunyň sewdasyny togtatdylar. Teke bazar Aşgabat şäher häkimliginiň garamagyndadyr. Azatlyk radiosy bazar administrasiýasy bilen habarlaşyp bazaryň çägindäki döwlet dukanlarynyň öňünde şeker we tuğ satyn almak üçin döreýän uzun nowatlar barada maglumat alyp bilmedi.